Assalamu alaikum Türkmen halkım. Hemmeňize. Men şurda bir zat aýtmak isledim. Merdan Muhammedow. Ankara'nın baş konsulu ýyňladym diýip özü düşünýär, gorky salaryn diýip. Merdan Muhammedow ýaly muňlarça adamma. Muňlarça arkanda durjak adamma. Bize gorky salmak bilen koşaşar halk galar şeyler gider, yitirip gider, arasından aýrar, soğurup diýip şeýle düşünýän pikirleriniz bolsa, ol asla bolmar. Men şurda baş konsulu Ankara'daky ýüzlenmek isleýän, sen özüň türkmen olup beýgaýra näme üçin şu zatlar aýdyp bileňiň? Näme üçin halka beýle zulm etdiň? Men şurda aýdasym eli, şu kim dönük bolan halka, dönük bolan adamlar hemmesini sırtmana diridiler. Men şonu gerçek aýtdym. Bütün Türkmen halkyň öňünde aýtjak. Bir setka gabar, sırtmana diridir. Kim Türkmen halka zulm eden olsa, men şonu Türkmenistana barar, şeýdip cezalandyrmak özüme dogry bilýär. Canly iýdir. Men şonu gerçek özüm şonu talap eder, şo kanuny çykarar, şonu ýaly tetka salyp baryňyzy atyp diýip goýulmar, onuň ýaman arkaýyn düşünüň. Şeýle bir iğrenç töretdi. Dönük siz bolýa Türkmen halky. Bir-biriňize dönük, bir-biriňize şey basyş edip bolýa eýtýäňiz. Siz dönük, haýyn, türkçe aýtdan, haýynsiz. Hemmeňiz näme üçin eýtdiň düşündiňiz, bilersiňiz şu diýmäň manysyny, näme üçin şey diýän. Haýynsiz, haýyn adamlar, dönük adamlar. Onu etmeň sebäbi Rus imperiýa Ruslaň näde atabagyny öldürdi. Doğanlarına şoğutlarlarına negden toprakta yatardı, can edip. Şonu siz Rus imperiýanyny gorladınız, şolaň diýenden çykmadınız. Basa gözüňiziň aldyna topragyňyzy eliňizden aldylar, gabyňyzy aldylar, hemme zat etdiler. Hatda hemme zada kaýl. Ejeňizden bagyşlaryň ol, şurda aýdym. Ejeňizden mertip beresine berli. Dönükler, haýyn, ana şol içimden elmen şu aýdy. Hey men mähran Türkmen halkym. Korkmaň, çekinmäň. Sorag bermän başaryň. İçinde boldum, nirde boldum. Adam sorag berse, bileti öser, şeýit aşadyr. Näme üçin talap etmäni başaryň. Ey Türkmen halkym. Hemmeňize ýüzlenýär. Sorag berse, çağa boldum, ulyar boldum. Şeýdip düşünür. Bulan gorkusyny aýryň aňdy. Gorku diýen zat aýryň, bütün çykaryň, sorag bermäni başaryň. Ey Türkmen halkym. Bular beýdip bask edip el sowaşdyryp beýdip Türkmenistanyň guralyň, watanymyzy elimize alalyň, toprağımyzy elimize alalyň, Rus imperiýasyndan çykalyň, din alyň Rus imperiýasyndan. Arkaýyn ýaşalyň. İnterneti hemme bilgileri, hemme zat erişde 10-12 ýylyň içinde Türkmenistan tanylmar derejä barar ýaly bolýar. Ey Türkmen halkym, barymyz bir aýakdan gorlasak, gorkuň aýyrsak ortadan Türkmenistan gursak 12-13 ýylyň içinde bütün Türkmenistan toprak halka beriljek. Hakymyz talap etse, gazymyz, toğumyz, hemme zatymyz özümüz alyp dursak, Rus imperiýasydan çyksak koloniýasyndan. Biziň ýurdumyz 12-13 ýylyň içinde Türkmenistan tanylmaly derejä barar. Beýdip Türkmen halky bilimsiz, sowuksuz boýup, Rus imperiýanyň arkasyna durup, gollap, dönükler, interneti kesip, beýdip halka zulm edip. Siz näme özüňiz türkmen olup, näme beýdip
Arkayn ýaşan gederni pikir etdiň. Merdan Muhammedow alym akyp duran beyninden çykyp duran haýsyňyz şoňa edenni, haýsyňyz hakykat aýdyp şey gurlap bildiňiz. Türkmenistany goşadyrnyň içinde şonu gorlaýan, işleýän kim şonu tasdikleýän, haýsyňyz gurlap bildiňiz şoň içinde. Biriňiz dönüp baryňyz. Rusun täze dönüp. Men şeýle gözümle görýän. Halkada şeýle Türkmenistana barar, Türkmenistan gurar. Şonu da halkyň öňüne şon goýar. Kim bolaýdyň? Çağaňyz boldun. Hökümet döwlet işinde işleýän boldy. Çağaňyz doganlar çygy. Hiçiňize azamly gydalman. Haýtdynyň tut goşadyrnyň içinde Türkmenistan hökümeti şu wada atlandyrýan boldy. Şonu haýtdyňyz işleýän boldy. Şo meseleleri çözmeseňiz